52-lenji jelese Dersi Fykhy Muýesserden Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly namazy fasid etýän zatlar. 25-njisine bardyk. Eger namazguzar sahibi tertip bul diýipdir. Sahibi tertip diýen özi bir adamyň alty wagt namazy geçmedik bolsa, şol adama sahibi tertip diýilýär. Ýani şoňa namaz buýrulyp, Bir adamda bar namaz buýrulyp namaz şordan galmapdyr. Belki bar ahim galsada şony yz ýanyna alypda bar ahim eýni şolaň boýlarynda küle namaz ýok. Bir adam indi bihuş bolýa. Bir günden geçýä. Alty wagt namazy geçse bir adamyň şol adam näme bolýa tertipden çykdygy. Saby tertip bolanda nä form bolýa? Saby tertip bolanda bir parhy bar. Şu atamana falany saby tertip. Otam bi öýlesi geçipdir. Öýlesi geçen bolsa, ikindini okyjak bolsa, öňünçä şo öýlesini okymaly, ondan soňra ikindini okymaklyk dogry. Sahaby tertip diýerler şo. Bir adam mahamany sahaby tertip bihuş bolupdyr, dört wagt namaza geçipdir. Indi haçan huşa gelipdir? Ýassyn huşa gelipdir. Ýassyny okyjak bolsa, öňünçä şol galan namazlaryny okymaly, onsoň şo suratynda ýassyny okymaklyk dogry. Hä, o-da bir muret bar ýöne. Saňa diýsem, özünden gidipdir. Ikindin marahym huşa gelipdir. Ikindin huşa gelipdir. Indi ikindiniňde ahyr wagtynda ikindini okyjak bolupdy, geçen namazlaryny okysa näme etýär? Oň ikindisi geçjek daş suratdan, şeýle dälmi? Bu taýda-da geçen namazlary okymaly, ozam ikindini okymaly diýen gürrüň ýok. Eger wagty dar bolsa, şu ikindiniň wagtyny okymaly, galanlaryny soňram bolmaly. Bir adamda bolýar, saby tertip bolýar, şoňa şeý diýerler. Indi şu şony aýtjak bolýar. Eger namazgüzar sahaby tertip bul. Bir adama sahaby tertipmişik şo suratynda alty wagt namazy geçen zady ýok. Hemişe şol iki wagt, üç wagt bolsa doly kaza edip bar sefer edip gaýdyp dur aňyrdan. Pes der esnaýy namazy hiç beýan awur. Mundan sahaby tertipmişik namaz okyp durka, Wiý, men öýlämi okaýamak. Halyňky sahaby tertip da. Şu suratynda näme etýär? Şoň namaz şady fasyt bolýar diýipdir. Emma bir adamlar bar, sahaby tertip diýýär. Ol kän namazy geçipdir. Hulasa okaýanyny okypdyr, okymadyny okymapdyr. Galanyny galmadygyny boýnuna bilenak. Şo suratynda näme? Ol her wagtda kaza alsa, alam ol ýagny. Hetmin geçen namazyny alyp, soňram manahym ol wagtly namazyny okymaly diýen gürrüň ýok. Ýigrimi altynjysy näme? Eger ymamy piş namaz diýipdir. Bir adamy janyşin etýär. Namaz okypdy, ymamymyz birdende peşewi, hulasa peşewi diýen, ýaňky dähreti pozulýar. Dähreti pozulanda yzdan birini çekmeli-dä öwe. Şo suratynda öwe çekende, o görseň ol öwe çeken adam-da hiç zat bilenok, bir am adamyş, garasy adamyş. Şo taýda jamatyň namazy küllen şo durşuna pozulýar. Düşýärmi aýdýanym? Şonki ymam bolup öwe geçýän adam hetmin zerur ki idäkilerden gawy bilsin, gawrak bilsin. Gaýtar gawrak bilmese namazyň suratynda, kamyl suratynda bilýän adam bolmaklygy gerek. Şo suratynda eger ymam marahym dählet pozlanda baýdyr ozur bolanda yzyndaky çekýän adamsy bir ylymly, bilimli adam bolmasa hiç zat bilmeýän, ommy mişik-de hiç zat bilenok. Şonda namaz şo durşuna küle näme bolýar? Fasyt bolýar suratynda. Onsoň şo taýdan sünnete mutabyk aýdylýan gürrüň şi, Ki ymamyň yzynda kim durmaly? Ylymly, bilimli adamlar durmaly. Hadysde-de geligli, Hanefi mezhebiň fukahalary-da şoň üstünde gürrüň edip, şoňa näme diýipdirler? Fetwa beripdirler. Pygamber Hudaýa öz mübarek sözi bar, Eger ady ýadyma, ady diýen, elfazy ýadyma düşse, şonda aýdypdyr, maňa ýakynlasynlar ol bir adamlar ki, sahibany ilm-u akyl diýipdir-de. Sahabany ilmi akyl maňa ýakyn dursunlar diýipdirler. Onsoň şo taýdan säý etmeli, ymamyň yzynda bir bilýän adam durmaly. Ymam bolup biljek adam durmaly. Her bir adam şoň yzynda durmaklygy näme? Dogry däl. Ho bir adam durupdyr-da anda, durupdyr, ymamda däde pozanda namaz dogry ki, ýöne tertip taýdan sünnetiň biri şol, ymamyň yzynda bilýän adam durmaly. Ýigrimelensi näme? Eger namazgüzar güman kert ki belbe bi wuzuýy aryz şöde. Bir gümän etdi, peşew bir zat geladow menden. Namazy pozulanmyka diýip da bilýän. Dähriz pozulanmyka diýip, dähriz pozulsa näme bolýar? Namaz pozulýar. Onsoň şeýle metjitden çykýar. Ýa teplerden geçýär aňryk. Ýa hamana öňünde öz arahymyny goýan sütre diýilýär-de sen düze zatda namaz okaýanda öňünde bir açyk goýmaly bir ýarym metr ýalak medende bir zat. Ýogylygy başa barmaň ýalak bolmaly. Oň şondan aňryk geçip-de barahym özüň gözlese, orta barahym näme dähriz pozulmapdyr. Şu suratynda näme bolýar? Şu suratynda namaz fasyt bolýar diýipdir. Elbetde hop bu näme? Bu indi öz ygtyýary bilen marahym häk edilýän zat. Hamana birden-de şeýdip durşuna mesela çygyp barsa bir zat içine hemmeden öňem peşew gaýdapdyr bilýäňmi? Öz eden bilen işi bilen bolupdyr-da. Bir görä burny ganýar bilýäňmi? Öz ygtyýaryndaky zat däl. Öz ygtyýarynda bolman ganýanynda gidahan dähek gylahan yzyny ýetirämeli diýen gürrüň boldy. Geçen jelesede şeýle dälmi? Emma hop on suratynda ýaman şadan okyda gawy. Emma bu suratynda dähretsiz bolanmyka diýip gidipdir, metjitden çykypdyr, ýa seperden geçipdir, ýa süteden aňryk geçipdir. Soňram görüpdir ki, näme, ýok, dähret bozulan zady ýok. Şu suratda namaz ýene-de näme bolýar? Şu taýda fasyt bolýar. Hop. Şu suratynda. Hop. Ondan soňram 28-nji näme? Eger namazyň arasynda gülse diýipdir. Gülmeklik awala derslerde geçdi, üç form bolýar. Bir bolýar ýyljarmaklyk bolýar. Ýöne bir tebessüm bolýar, ýyljarýar. Munda bir muşkil ýok. Bir bolýar, içine içine bir abyl türkmen içine düşüpdir diýýär-de. Bir haýsy bir oglanjyk öwüne gelipdir, edatlar çykarypdyr, beýdip şeýdipdir oglan uşak. Olam şoňa gülki tutupdyr. Ýa geçenlerde bir zat ýaly gülki tutupdyr, içine düşügini muň. Olam şonuň içine düşende ýaňky hok-hoklap, garny şeýle göbek zatlar gymyldaman dursa, şonda näme etýär? Namaz bozulýar. Ýamaşan namaz et, ýamaşan okap gitme bolýar. Emma bir adam gaty gülse, gaty gülüp-de bar töweregde eşitse, onda näme bolýar? Küllen dähet bilen gabat bozulýar. Gidip dähet kylyp ýamaşan namaz okymaly. Şo suratynda. Eger namazyň içinde gülse we garyn zatlar şeýle silkilenip-de bar hem göbek zatlar silkilense, şo suratynda namaz bozulýar. Bir bolýar o-da, sen aňyrdan gülki bolýar, saklaýaň-da sen şeýle özüňi. Ýöne şu bir saklanaňda seň göbegiň bir ýygnanýar-da, o menzur däl ştada. Gülüp barahyň göbek sandyrasa bilýäňmi? Gülüp göbek sandyrasa, şo suratda näme bolýar? Namaz bozulýar. Eger töwerege geçse näme bolýar? Onda dähet-de bozulýar. Eger bir adam ýigrimi dokuzynjysy näme? Namaz okyp durka, ulasa bir entejik zat bilen aýagy gijipdir hamana, jyrmygyny çykaraýýar birdende. Jyrmyk her suratynda-da aýakdan çyksa, dähetiň ýerine dagy, şo suratynda ýene-de namaz ştada bozulýar. Otuzynjysy näme? Otuzynjysy ki, muktady ymamyň ýüzüne üýüp dur, o ymamdan öňe düşýär. Ymam Allahu Ekber diýmekä ruku gitýär, bilýäňmi? Ozam ruku, ymam gitme Allahu Ekber diýmekä ruku gidipdir. Ymam Allahu Ekber diýmäkä-de göwün galypdyr. Küllen ýani rukuda ymam bilen bir juz'unda-da bar ahim rukuda, rukuda durmapdyr. Şu suratda näme diýýär? Şol adam namaz bozulýar. Elbetde bir adam hawas berip durman ymamdan öňçe gidipdir, bilýäňmi, rukuwa. Ýa seždä gidipdir. Soranda ymam-da Allahu Ekber diýip ýene şoň yzyndan ýa indi aslynda muktedi oň yzyndan ýetmeli-dä, ymamyň yzyndan ýetipdir bilýäňmi. Şo suratdan eger rukuda bilelikde bolan bolsa, eden işi ýalňyş ki, günäkärçilik, ýöne onda namazy fasyt bolmaýar. Eger şo suratynda bolsa ki, ymam bilen haýsy bir amaly şeýle bir suratynda öe düşýär ki, ymam şoňa ýetişenak bilen, Ymamdan küle öwez şügürläp, ýagny seždesinde bolsun, rukugynda bolsun, kowmasynda bolsun, şo suratynda onuň namazy boljak däl. Elbetde, eger baryň şo suratynda hak etse, ymam oňa ýetişse, bir jozy şo bilen bolsa, onda şo suratynda onuň namazy näme etjek? Boljak. Elbetde, bir zat bar ýöne göze. Allahu Ekber diýip rukuga gidipdir muktedi. Ymam gitmäkä. Ymam Allahu Ekber diýmäkä rukuga göň alypdyr. Olar ýamaşa ol ýalňyşypdyr-da, ýamaşa ymam bilen rukuga gitse, bu suratynda näme bolýar? Bu suratynda namazy dogry boljak diýýär. Bu 31-njisi näme? Eger namaz okyp durka ini haram bolsa diýipdir. Adamçylyk, hulasa porum-porum adam bar, hulasa ýadyna düşüp, ýa hamana Uka girip namaza bilýäňmi? Eger enzal bolsa, şeýtana türkmenler şeýtany diýýärler-de. Şo suratynda ihtilam bolsa, ha bir geçip barýan zenanany görüpdir ýa hulasa ýadyna düşüpdir ýa şol uka giripdir. Şo suratynda näme namaz küllen bozulýar diýen. Küllen näme gusul ýok da. Gusulsyz näme namaz boljak näme. Indiki dersimiz inşallah ki ol geljek hepdeden beýläk Allah tebarek we teala ömür berse, gabra jaýlamasala Inşallah bolar. Ol umuryken namaz bana fasyt nemişe. Nagada zatlar bar. Namaz şöyle fasyt bolmaýar. Ya, zahyra fasyt bolýar, ýa fasyt bolmaýar. Inşallah soňram o gürrüňde tökener. Ondan soňram bolýar namaza mekruh zatlar bar. E, şu zatlar etmekde günäkär, inşallah ondan gürrüň eder. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.